Salam emmeňizde. Bugun siz bilen risk kontrol hakynda guruluşyp geçeliň. Risk kontrol nädip psikologiýaňy saklamaly, riskiňiz nädip sazlamaly? Şu barada aýdyp geçerin. Öňüzden köp video çykanlar ýa hemme kişi şol bir zat aýtdy. Üýtgeşik ulu söwda etmäň, bunu eýdiň, ulu risk almaň. Diňe şol bir zat, emmerde şol bir zat gaýtalanýar. Ýöne bugun men size azajyk üýtgeşik bir tarapdan ýakynlaşjak, has psikologiýaňyza ornaşarýarlar. Biz söwda geremizde diňe take profit bolarsyk gerýär. Hiç ýeli stop bolarsyk diýen pikir ýok adamda. Diňe gazanar. Meselem depozitiňizde näçe baý bolsa, şoňa ýartyny gerýäňiz. Häzir take profit bolsam 4 hissesini alýan. Hiç ýeli stop tarapdan pikirlenemdi. Biz stop bolup bilýäs. Bolmaly zat, bolýarym. Diňe gazanar gözü bilen däl, gidirip bilerin gözü bilen seretmek iň dogrusydyr. Bu nädip bolýar? Meselem siz bir söwda gireňizde men take bolaryn diýip däl, stop bolamda näl duýgy başdan geçiren diýip pikirleniň. Meselem siz $5,000 fon accountyňyz bar. Dogry dämi? $5,000. Ondan siz riskiňi sazlaňyzda köp duş gelýän, men kanalymdakylarda da köp duş geldim. Şolara da bir aýdyp geçeýin. $5,000 accountyňyz bar bolyn, siz göni riskiňiz näme etýäňiz? Häzir geldi, gireýin, göni take borsam, ýartym geçýän fonu. $200 gazanýan meselem. Göni bir take'di. Siz näme üçin stop'uny hasaplaňyz? Stop bolsaňyz hem göni $100 minusa gitýär bolyn. Soň 4,900 galýar, gözüňize ýaş aýlanşyp, foma ýerip, ay menlikde eýle-eýle gurulmur çykýar. Şonu etmezlik üçin men gidiremde şunça gidirýän, şunça gidirsem maňa üýtgeşik ziýan edenok, gazansamam şunça gazanýan. Gazansamam depozitiň üstüne näçe prosent gazanýan diýip pikirlenmeli. Gysgaça söwda gireňizde gazanjyňyzdan köp gitgiňizi hasaplap söwda gireň. Düşünürip bildim dämi? Söwda gireňizde gazanjyňyzdan köp gitgiňizi hasaplaň. Bul sizi psikologiýa taýdanam, ruhu çökgünçilikden alyp goýar, halas eder sizi. Indi gep uzatman, tema geçeli risk kontrol. Görüşüňiz ýaly çep tarapda kategoriýa, sağ tarapda da meselemler ýazdım. Her söwda gireňde şol bir risk almak. Eýdigderli riskden peýdalanmak ruhu durnuklyk üçin ören möhüm üýtgeýän risk keýpiň üýtgemegini aňlatýar. Şoň üçin durnukly risk möhümdir. Bu näme diýmek bolýar? Edilýän gaýdyşmar durnukly risk almak, her siz söwda gireňizde şol bir risk alyň. Meselem depozitiňiziň 1%-ni alýaňyzmy? İstenlik söwdada depozitiňiziň 1%-ni alyň. Düşünürip bildimmi? İstenlik söwdada depozitiňiziň 1%-ni alyň. Bul sizi haýsy bir ýagdaý bolanydy aýakda tutar. Meselem gözüňize getirin. Siz bir izdelka ýerdiňiz, take bolanňyz. Birinjiňiz näçe dollar diýeli? $50 diýeli. Ikinji ýerdiňiz take bolanňyz näçe diýeli? 25 diýeli. Üçünji ýerdiňiz take bolanňyz näçe diýeli? $10 diýeli. Dördünji ýerdiňiz stop bolanňyz näçe dollar? $100. Han risk. Indi siz 3 gezek, 3'sini alanyňy bir gezekde gidirdiň-de şu. Han risk, han kontrol, han disiplina. Siz disiplinaň pozsaňyz, diňe özüňize ziýan ýetirýäňiz. Hiç sada başga ziýan ýetireňiz ýok. Şoň üçin şol bir risk alsaňyz, özüňiz üçin gowy bolar. On näçe mesele metre nädir? Gözüňize getirin, birinji derka ýerdiňiz $50 aldyňyz. Depozitiňiziň 1%-ni risk etdiňiz. İkinciden ýene $50 aldyňyz. Üçüncü edem stop boldyňyz,
Indi siz depozitinizin 1%'ni risk etdiňiz. $25 stop bolduňuz. Ine şol risk. İkedek take profit, bir gedek stop bolanyňyzda siz şol ýerden $75 plusda çykýaňyz. Muňa durnukly disiplina, durnukly risk diýilýär. Siz durnukluğuňyzy saklamasaňyz, hiç açan gazanyp bilmeýäňiz. Dogrymy aýdaýyn. Inni söwdada diňe risk grafikan üstülen dälem duýguda da ul rol oýnaýandyr. Şu görýäniňiz grafikdaky ýaşyl sizin profiliňiz, grafika profiliňiz, gyzyl çyzygyňyz duýgu profiliňiz bolýar. Siz duýguňyzy psihologiya tarapdan ruhuňyzy şol disiplinde saklaň. Ýüregi bilen pikirlenýän adam elmidam otulýar. Şoň üçin sizde beýni bar. Beýni bilen pikirlenin. Ýürek bilen däl, duýgu bilen däl. Aýadyr şu düşşek bolýar, ulrak riske deýin, göni geçip gider. Ay eýtdi, muňa ulrak pul goýsamaýdyr, näçe galanýan, birinji fon geçýän, birinji stebi. Ýok, onu ýakda aýyr, duýgunyň aýyryn. Size gerek däl. Siz duýguňyzy bir tempde saklaň. Gazanyňyzda da, gidireňizde de. Aýtdyma, diňe gazanç diýip zat ýok. Gazanýaňyzym, gidirýäňizim, gazanýaňyzym, gidirýäňizim. Adam galşýalygym düşüşi bardyr. Ýöne her bir düşüş galmak üçin täze bir ýol açýar. Düşünürip bilimden şu wagt. Her bir düşüşiň soňunda üýtgeşik bir galyş özgörme bar. Onu siz özüňiz bileňiz o. Sabır esasy sabır. Sabırly bolýaňyz. Ya meselem köp duş gelýän 7-24 söwda algaşýarlar. Aziya sesi açylmaka altyn long line ya eýdeýin, beýdeýin. Ol gerekmejek zat. Disiplinany saklaň. Günne meselem häzir o hakda da aýdyp geçen köp söwda gelmegem ziyan adamy. Inni ikinji diňe bir zatdan däl başga imtihanlardan söwda etmek. Inni diňe bir zatdan däl başga imtihanlardan söwda etmek bolanda dollar indeksi bilen baglanşykly analizlerde risk bölünüp trade edip bolýar. XX ýüzlerde. Bu näle bolýar? Meselem GBP USDT, biram Euro USDT. Bular öz arasyna kirelýäkse bar. Yani türkmençelerde garnaşlyk diýip aýdaýyn, garnaşlyk bar. Indi adamlaryň köpüsi forex tarapyna serden. Diňe gyzyl wadyr öýtýär. Gyzyl. Başka hiç zat gözler görenok. Dollar bilen baglanşykly, dollar bilen kirelýäkse bolan islenip zady siz söwda edip bilýäňiz. Bul kripto däl. Bu coin'e pulya geçipdir. O coin'e pul yatıp başlady. Zat däl. Bununla elmidama pul bar. Siz pul alad etmeň içindäkitäni analiziňizde kelle agyrdyň. Düşünürip bilinmi? Ine şol GBP yüzü bilen Euro yüzü öz garnaş aralaryna kirelýäkse bar. Ünseren bolsaň. Şu ýerdäki likvidasiýa GBP yüzü aldy. Bärde Euro almady. Muňa SMT diýilýär. Beýleki şol ýerdäki likvidasiýany alyp bu tarapdaky şol likvidasiýany alanok. Bula alýa, bulam alanok. Muňa SMT diýilýär. Şol SMT-lik bilen hasam düşüş amala aşýar. Bu näme diýmek bolýar? Meselem siz diňe Euro sertiýaňyz GBP-den habaryňyz ýok. Siz diýäňiz şu likvidasiýa alynsy näder short girjek. Bu da alman düşüp başlaýar. Sen diýäň, bu näme bolýar? Nire düşüp barýar? Şoň üçin GBP-de seredin. Arasyna garnaşlyga üns berin. Diňe gyzyl diýip zat ýok, ya diňe Euro GBP diýip zat ýok. USD, USD GBP, ondan başga näme? Out USD, Nasdaq, SP 500, Dow Jones, kan, MTA köp, indeks köp. Ünslerin, diňe şol bir zada seretmeň, şol bir zatdan söwda girjek bolma. Inni üçüncü.
Emosiýa bilen söwda etmezlik üçin özüňe düzgün goýmak. Günnelik iki söwda hakkymyz bar. Birinji stop bolsak, bugünlük söwdany ýapýar. A birinji take profit bolsak, ikinji söwda girip bilýär. Indi mun lazım aýdyp geçeýin. Bu näme bolýar? Özüňize risk düzgünlüğmek. Meselem, şeýle bir adamlar bilen görleşdim, öz tanışlarym bilen bolýym. Günne 70 gedek söwda girip çykýar diýen. 70 gedek 70. O näl psikologiýa götürdü, nädip ýürek götürýär. Hayran alaýmaly 70 gedek söwda girip çykýarlar. Son gazanç näle bolu diýsem, ay inelay dik gorkozýaram bolyn. Depozit 1% ya ýokary oýnanır ya 1% aşağı düşendir. 70 söwdady. Skalperler ama näle söwda etýänler geň goraýmaly. Düşünür bilimi, emosiýaňy sakla. Her bir gören adamyzy topuljak bolma. Meselem, birinji söwda girýäňiz, take profit bolsaňyz, ikinji hak kazanýaňyz. İkinji gedek girmäni. İkinji gedek toşnu taqiq anyk bolan analiziňize girýäňiz. Çem papal. Gono girki diýnä. Bu sizi nämäni disiplinä öwrenşdirer. Siz üçüncü şerti azıcık öwrenşdiňiz, bir bilen ikinciň özü gelýär. Täbi adamlary köp söwda ýermek ejizetdi. Forma sokya, pul niýe. Siz näçe köp söwda ýerýäňiz, şonça özüňize ziýan etýäňiz. Full time uzaklygyny trade etmek üçin başga ýerden pul gelip durmaly adama. Ýa-da şundan uly bir gazanç bolmaly. Başga hiç kili ýagdaýda siz söwda girip bilen zok, başdan söwda girip bilen zok dälläni, köp bir waglap bolanok hiç kili ýagdaýda. Şoň üçin şoňa üns berin. Dördüncü, strategiýa geçmişiňize göre risk taýdamak. Öz trade stiliňize göre risk taýda scalp etýän bolsaňyz, low risk bilen dowam etmek iň gowsy bolar. Strategiýa indi şu wagtda aýdyp geçeýin. Trade geçmişiňize risk taýdamak bolanda, meselem siz scalp etýän bolup bilersiňiz, intraday swing etýän bolup bilersiňiz trade. Ni scalp etýänler üçin time frame belli. 15 minutdan 1 minut aralyk. Intraday lenki 4 saatdan 15 minut, swing trade etýänlerim 1 aýlykdan 1 sagatlyk. Indi bu näme diýmek bolýar? Trade geçmişiňizde risk taýdamaly bolanda, scalp etýän bolsaňyz, has pes riskde girin. Düşünür bilimi? Scalp etýän bolsaňyz, meselem depozitiňiziň 0,5% bilen. Intraday etýän bolsaň 1%, swing üçin 1%, ideal ýöne scalp üçin gaty pes riskde girmeseňiz, göňü 1-2 söwdada belliňiz etip bilýär. Indi bulan gowy bilen erwe taraplar näzdim. Men öz düşünjem, öz pikirim, scalpda köp mümkinçilik bar. Çark netijeler, stres, ýöne erwe taraplarym stres köp, biram komissiýa alýar. Bola komissiýany aýyraly. Şonda da stres köp. Biram adamy forma sokýar, azart netýär. Siz high time frame'i öz arkaňyza almasaňyz, low time frame'de nämeseňizden peýdasy ýok. Ay bärik geldi gider, bärik geldi eýder. Adamlara men düşünemem. Säýä dogry maýdaýyn. Meselem gazarlatýarlar 1 minutlukda baha $4,500 $4,505 geldi. Gazar uçdy. Nira uçdy? $5 oýnady. Uçdyk däl ol. Sen gazaryň bahasy bilen näme işiň bar? Sen öz riskiňi taýdap, şondan şu takçy näçe çalyp bilýän? Düşündürüp bilimi, risk taýdaňyzy gaty almışýaňyz. Lot hasaplap, şoňa görä risk taýdajak bolýaňyz. Siz depozitiňize görä risk taýdamaly. Meselem, $5,000'dan $5,500 geldi. $5 oýnady. 0,0'da girsem $5, 0,05'da girsem $25 alýan ekeni. A sen näçe stoň hasapdaňy? Sen näme bilýän şondan şu tak barjagyny? Hany riskin
kiçik time frame'de otursanız bir şey mi görýäňizden uçdy, düşdü. Yok, high time frame zerur. Intraday etýänler üçin gowulan ero tarapy, gow taraba sessiýalerde töwdä etdi. Biram az stres. Men intraday'lere özmem intraday etýän köplenç, intraday etýänlerde syýlygym boly. Täze näme üçin? Ütköşük kellägerden. Meselem, Aziya sessiýa, London, New York, lunch, London PM, 5 sessiýa. Dogry dämi? Inni intraday'ler näme etdi? Özlerine bir gowjy sessiýa taýlaya, şol sessiýalerde trade etdi, sessiýalerde trade etmeginiň manysyem şol wagtlar hereket gowlaşýar. Sen özüňize sessiýa taýlaň. Meselem men gowurýandym. Aziya, London, New York. Lunch bilen New York PM ütköşük ünsüremek. Ýöne iň zerurun taýla diýseňizem New York diýerdim. London bilen New York. Aziýada bir ütköşük däl ýöne bir näme gündüz köp işläp ýer turýanlar üçin maslahat berip bilýän. Inni swing trade etýänler men özmem swing trade etýän 1 aýlykdan minimum 1 saatlyga düşýär. Oňam gow tarapy uly hereketler tutýan, az ekrana seretýän, minus tarapym sawur gerek. Bu näle bolýar? Meselem men iň soňky ýazyma düşýän zat Nasdaq'da 8 gün oturdum. 8 gün sowdada oturdum. Seredim 8 gün sowdada oturdum. Käýür wagt ekran seretýän näme edip dur? Şonu görýän boldy. İbram piramidalar bolýar swingde. Piramida näme bolýar? Ekejimän täzir. Piramida bolanda meselem siz şu ýerden sowda girdiňiz şeýle. Gidip otur. Her aýda çekilmeden ýene bir sowda girýäňiz. Piramidalaýaňyz. Ýene gidip otur, ýene aýda çekil, ýene sowda girýäňiz. Ýene gidip otur. Sen öz gelmeliýeriňe çenni sowda girip bilýän. Piramida siz gözüňizde getirin. Şol düýpden bir girdiňiz, bärden 2, bärden 3. Siz hersinde 0,5% riskawat edeňizde 1,5% jemi şoňa çennem gazandyňyz diýen boldy. Gözüňizde getirin 0,0 risk edeňizde näli uly plus bolýar. Swing men maslahat berýän. Ulanmada özüňde ýöne sawur gerek. Minimum 1 saatda sowda girmeli. Buňky temamyz şol tradiňiz, riskiňiz sağlamaly, trade durmuşyňyzda ýöne size uly maslahatym. Köp sowda girjek bolmaň, hemme hereketi tutjak bolmaň. Ya hemme zady ýetişjek bolmaň. Hemme zat meselem scalp edip intraday swing onunla böküp ya strategi ýütgedip. Meselem men klasik IST. Men IST-ni gowarýan. Başlandan öram IST. Akawirleri IST gelýär, bir gedek stop bolýar, IST işlänok, FAVG işlänok, order block işlänok, MSNR etjä. Ya QT diýe, CRT diýe, ondan stakan, order flow diňe strategi ýütgedi. Hemme strategi işlänok diýip zat ýok. Ýöne hemmesiniň lossy bar, ýitkisi bar. Düşündirip bilmi? 100%lik strategiýa ýok. Tapyň menem ulany. 100% strategiýa ba ine şully geçiriň men ulanjak şonu. Onu ýalakdat ýok. Siz hemme zat öz eliňizde. Düşündirip bilimdämi? Hemme zat siziň eliňizdäki zat. Sen men şu sowda girdiýän ýoksaň, sen özüň istesen girýän. Şoň üçin trade arkaýynçylyk. Sen özüň işgär, özüň başlyk görün, sen başaraňok şonu. Näme üçin başaraňok? Sen azartlyga girýän, forma girýän. Çalp baýajak bolýan. Şutak, şul ýerek 1000 sanyk trader getirin, 1000 sanyk. Şo 1000 sanykdan 10 sanygam pul gazanýan näler dogly? Men aýdaýyn. Hemme kişi gazançyny görkezýär. Ýitirýän pulny, näl kösenini, o näçe stop bolanyny hiç kim aýdanok.
Diň gazancyny oklaýarlar, adamlar öjükdirýärler, ende men gazanýan. Git giyin gorkoz diýsen, käýüler gorkoz bilen o. Ya meselem, hemme kişi degişdirler bolýan. Bah araňyzda Telegramda trade kanal bar bolsa bah. O Afrikadan başlaýar, türk, ors, hemme tapagy ýok. Trade bilen baglanyş bolsa hemme kanala girýär. A sen bilen ol adam geçmiş näli, gazancy näli, ulanýan strategiýasy näli, scalp etýärmi, gazanýarmy, gidirýärmi? Düşünürp bilimi şo zatlar ünsüreňiz trade kanal barm girýär. Ol size diýär. Siz onun oňa böküp ýören bolýaňyz. Signal gözleýäňiz diňi. Şu bermezmi? Ka şu analiz oklamazmy? Ka häzir oňa ýereýin, muňa ýereýin. Ýön Telegramda otyrlar. Sen näme üçin özüň analiz edip bilen? Näme üçin ýaltanýan? Kyn görýärmi? Şolarda kelle sende ýokmy ýa? Azyjyk özüňiz disiplinanyňyzy saklamaňyzy men size maslahat berýän. Bugünkü temamyz şul. Dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Nesip bolsa täze videolarda görüşürüz. Ben funding bilen isteseňiz prop kampaniýa alyp bilýäňiz, soraňyz çykdy. Telegramdan ýazyň. Prop firmalar ýa başga trade temalar hakynda men elimden gelen kömek eder. Sag bolun.